Türkmen İran serhedine gödöwçilik geçiriş yerlerinin iş qadaly dowam edýär. Häzirki wagtda Saragys, Artyk, Howdan we Altynasır gumruk nokatlarynyň ulaglaryň we ýükleriň geçirilmegi dowam edýär. Bu gumruk nokatlary ulag geçirjilik mümkinçiligine göre dol kuwadyna işleýär. Şeýle hem gumruk nokatlaryň çäklerini ulaglaryň we ýükleriň çalt geçirilmegi hemde nowatlaryň döremeginiň öňüni almak üçin işler ýokary derejede alınıp barylýar. Bu bolsa ýurdumyzdan eksport edilýän ýa-da daşar döwletlerden getirilýän haritlaryň öz wagtyna aljylary gowuşmagyny ören ähmiýetli bolup durýar. Türkmen İran serhedindäki gumruk nokatlary ýükleriň üst aşyr geçirilmegine hem ähmiýeti ul hasaplanylýar. Häzirki wagtda bu gumruk nokatlaryň üstü bilen Özbegistan, Täjikistan, Kyrgyzstan, Kazakystan we başga da bir näçe ýurtlary uly möçberde haritlar daşalýar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmaklygyny unutmaň.